Salam, hormatly yurtdaşlar. Geçen hepde Türkmenistan üçin, halky üçin, yurdun içinde de, yurdun daşynda da bolup geçen bir topar siyasi wakalar var. Şolu barada şuň siz bilen biraz söhbet etmek için. Men öňkü ýanky duşumda siz bilen hepden jeme barada eden çykyşymda aýdypdym da şol Urwan Gulyň dogmasy uruşun veteranlaryna hem de tilla uruşa kömek eden enelemede pul silo hukmunu 200 manattan bermeli perman çıkardı. 200 manatdan bazar nırkından hasaplayas bol $10 bolýa diýip aýdypdym. Şol sanada beýleki respublikalarda, öňkü Sowet respublikalarda, ýa-ni Merkez Aziýa respublikalaryna şol ýa-ni bayrak miqdary näçe dolara düşýär ýa näçe dolardan paýlanyp veteranlar diýip ol salaram getirip berdim. Indi men şu taýda şol 9-njy may güni bilen baglanyşykly bir topar meseleler gozlamakçy bolýan. Türkmenistanda 9-njy maýda adat ýa däp bolşýaly parat geçirilýär, harby tehnika geçýär. Prezidentiň gutlugy bar, tribunada durup halk şady horramlyk bilen yer çarpyp tan soýnar, uluş agalan tehnikany görkezýärler. Türkmenistanyň alaja, mulaja goşun aýagyny tapyrdadyp tribunaň öňünden geçýär. Beýlem şolaryň bolmajagyny men size öňünden prognoz berip aýdypdym. Näme üçin? Birinjiden Türkmenistanyň şuň halka görkezýärli harby tehnika ýok. Bar bolan tehnikan hemmesini diýip aýtsam onu ýalançy bolan aglabasyny ana olar orsiýada çykarypdyrlar. O arada ozal bize Daşdanystan bir näçe ýerden habar geldi. Ýöne näçe mikdarda çykardylar. O belli däl, ýöne şol orsiýada tarap uğradylarny anyk. Türkmenistanyň şol ýanky ýarag ammarlaryny şol SSR zamanyndan galan 3 diwiziýalyk ýani bir armiýany öpçün edip boljak ýara galypdy da. Bomba, snaryat, dörlü toplar, karaken adyny alsaň bolup. Ene şol baslyp ýatalan bir bölegi ýeme Owgaňstana satyldy. Şol Niýazyň prezidentlik eden döwürlerini onu soň ýene-de bir bölegi 11-nji ýylda bilmeýini partlady. Ýok bol galanam şol durşy ýaly skalatlarda şol men aýtjak bolýan şol snaryatlar, oklar şol galy. Toplar emma samalyotlar dargadylly, pytradylly, ýogadylly, satylly. Men o barada ýörüýte soňra gepleşip geçiren. Ene 9-njy maýda ýurdun içinde birinjiden şol Urwan Gulyň özi ýok. Nira ýitirmolany hemme kişi gözläp günnüz elleri pelteli çaraly emma tapyp bilen aklar. Ýöne bize gelen maglumata göre aprel aýyna geldi ol birinji maýyň öňü syrasynda aýyň 20-lerinden soň şu Urwan Guly ýanky Reşit Meretov bilen belelikde ýeme uçýarlar Germaniýa. Şu taýda Urwan Guly öz keselini mejerdiýe, o kesel barada bizim Hasaýan habar seriştämi aýdyp berdi, men onu gaýtalap oturmaýyn. Ýöne şu Reşit Meretov özüň keselini bejerdiýe diýip maňa goşmaça şu taýdan maglumat geldi. Näme kesel bolup beler diýsem, men soramdy maňa aýdan zatlar Reşit Meretov Niýazow döwründen bäri ýanky narkotika jisimlerini ullanýan ýa peýdalanýan adam. Ýanky şu triýek, gerayin ýa oň bir görnüşlerini ullanýan adam bolan soň oňam saglyk ýagdaýy pes, ýaşyl bir çene barandyr elbetde. Olam şu taýda bilelikde Urwan Guly bilen özüni şol Germaniýada bejerdiýär ýa bejergelýär diýip habar geldi. Näme üçin Germaniýa? Germaniýa ozal Niýazyň döwründen bäri şol edilen enlik ýa tapylan klinika ýa satyn alynan doktorlar olar şo tak edip hem öz tohum diýjin dogan arnasyny, enesini, atasyny, iýlerini, çarlany hemmejini şol Germaniýada bejerdiýärler. Ene gezek Urwan Guly ýetdi.
Ondan Reşit Meredf'in on yanına yan tazısı yani. Volaymal hükmen. Sebep ol Niyazım öz yüreğini operasiya ettiren döwründe ýanky Recep Tayyip bilen şu bir Reşit Meredf ikisi soň ýanky utka diýär-de şo tiýen näsişan aşagyna aýrylýan zadym tiýdirin pohunu ýygnaýan ýa-ni şol iki adamdy. Vice premier bilen ýanky şo döwre vice premier Reşit Meredf. Inni Qurban bolýan utkasyny ýygnamak eden bolmaçylar. Ýöne näçe wagt olar otaýda boljak, haçan ýygyna dolanjak. Qurban bolýan saglyk ýagdaýyna hili. O barada bizde hiç maglumat ýok elbetde. Bizde näme bolany tapawdy ýok, maňa haçan diýri galany gerek. Sebäp halkyň öňüne gelip men tek kelle ýalanyşlap jogap bermeli bor. Ähli eden jinaýatyny, özüniň, oğlunyň, tohumynyň, goragynyň, beýleksiniň, pagolusynyň, pagonsuzynyň. Şoň üçin ol nirde bukunup gedennede ýygyna gelmeli bor Türkmenistanyň. Şoň üçin onu bir jany sag bolsun diýip aýdally. Ýöne näme üçindir? Parat geçirilmedi. Indi ol otaýda bejergali diýelim. Germaniýada. Näme üçin ogly halkyny taşlap, bular ýaly bayramçylygy taşlap Moskwaga diýär. Putin kakasy çağırdy boly, bularym ylgak gitdi hojaýynyň ýanyna. Diňe Qurban bolýan dogmasy däl, Merkel diýen hemme prezidentleri 5, ondan 6-njy ýanky Ermenistanyň premier ministri 6, sen ýanky Belarusyň prezidenti ýa-da prezident adyny göterýän Aleksandr Lukashenko. Ine öňkü SSR respublikalarynyň 7-siniň ýol başçysy Moskwa Putinin ýanyna gitdiler 9-njy maýda. Ine bärde kan bir geňörlük ýa-da ýok ýa-da bir tarapdan seretsen däp bolşýaly. Şol bir ýyl çağırylýar, bir ýyl çağırylana geçen ýyl 9-njy maýa hiç kim gitmedi. Orsiýada abyl bolsa şolun hemmesi Moskwadan büyük bedelli bol hemmesi gukdyp bardylar. Näme üçin? Dünýä jemgyýetiniň öňünde bular Putin görkezip bolýar. Ine men daş töweregimde meni gorlayan men siýasatymy ýa-da hereketim gorlayan ine şolar ýaly bir topar garaşly döwletler bar diýip dünýä güjeňledi. Başga hiç zatdan. Olan elinde hak barmy, hukuk barmy, hiç zat ýokmy, o başga mesele. Ýöne şolar şoň töweregini halka gurap oturan suratyny ine dünýä ýaýratdylar. Qurban bolýan dogmasam, ine bir sözüne bular atalogul bizine kahraman halkymyz bar, uruşy ýeňde näme etdi, bular hatyrasyny tutmaly, näme etmeli, şeý diýip boş takada oturýarlar da. Hatyrasy tutulmaly gönem halkyny ýurdun taşlap Moskwaga diýär ogly. Atasam o taýda ýatyr Germaniýada tüp görüp. Ene şol halky syladygy, ne hormat goýdygy biziň ata-babalarymyzyň geçmişini de eden ýa gaýdusy göreşine de bulan gahrymançylygyna da halkymyzyň goýan bilen hormat sylagy. Onun gelini menem görülen bolýar on atasy hamany frontda bolup musun kulluq edenmişin. Eden bolsa näme üçin onu on aktyry ýa çoğulugy bolup ýygyny göterenler? Näme üçin onun ruhuny tutanlar belentdi? Näme üçin Aşgabatda harby parat geçmedi 9-njy maýda? Ol ýanky kursantlardan düzülen 2 sany rota ofiserler goýupdyrlar. Hormat garaguly bolly. Şo bilen meni toýsa bolly beýleki welaýatlerde de ay hatyrasyny näme diýär? Başa gelip prezidentimiziň sowgady diýip adyny suwmasyny aýdanak berin. Ýöne şo gapdalynam özlerim goşupdyrlar. Ullanmaktan galan telewizorlar bar. 3-nji ýa 4-nji pokoleniýanky. Mal 5-nji 6-njy pokoleniýa kullanýardy. Onu şonu ýa karokasy boş şonu salyp beni özlerine ýerli häkimet üstünde bolup hamany veteranlary sowgat berýärmiş. Men geçen tapara aýtmadym ýörüýte şu veteranlar bar edi. Onu aýdyp geçeýin.
Enne uruş 1945-nji ýylda utardy may aýynda. Şol ýyl 45-nji ýyl şol ýylyň başynda çağıryldy diýen 18 ýaşan ýigidimiz şol Türkmenistanyň uruşa giden bolsa, şu gün şol şu ýylky 9-njy maýda eýýam şol adam 96 ýaşy doldurmaly. Uruşyň iň soňky ýylyna çağırılan adam. Emma onun öňkü ýyllar çağırılan belki 18-dir, 20-dir, 25-dir, 30-dir, 40-dir ýaşy. Ol adamyň hiçbir ýok. Asla durmuşdy ýok. Ýöne men şu gün şol ýanky 18 ýyl 45-den aýyrsaň özüňi sana görün näme bolýar ol. 26-njy 27-nji ýylda bolan çağalar hawa 1926 ýa 27-nji ýylda bolan çağalar şu gün bar biziň aramyzda. Kim var? Näçesi var? Belki de iki yeke garry ene denan bolmagy mümkin. Denanlar erkekden biraz köprak ýaşaýardy. Ve şol ýyl pedimne. Ona ise var. Yani erkek göbekler men fronçy diýen barmy? Ondan men şu görkezlen suratlary seretdim. 9-njy maýda ene veteranlar diýip. Diňe şol 5 welaýetde we aşgabatda görkezlen suratlaryň içinde veteranlar. Diňe ikisiniň döşünde men gördüm. Şol beýik watançylyk uruşynyň ol 2-nji derejeli ordeni var. Ol orden bilen hemme kişini syladylar. Ýöne şol orden döşüne dakyp oturan ýaşlyň ýüzüne serediýän bol, "Ey menden kän uly bolsa 10 ýaş uludyr." Şam diýmek, olsa uruşy torany dogan adamlar. Bolly. Uruşyň veterany ýok otaýdy. Yani iki yeke şol uruşda, frontda, tyýylla, fronta gidellen ýygyna, gijetin günni edip işden enelemediň bolmagy mümkin. Yani bulanam agdy ýaşmakly ýüzi ýapyk bolansaň ol haýsy zaman doglan adamlar bolup durmalar ýokmu bellisi ýok. Bir özüňiz pikir edip görüň. Iň jowany 96 ýaşyndaky adamy gödöňüne getirip gör. Özüm Türkmenistanyň. Bam şu ýaşy ýeten erkek göbekli. Mene bilemek, ýöne men bilýän şu gün iň köp ýaşany 90 ýaşly. Bizde Agajan gelýär, Babaýew diýip biri bar, o şol Türkmenistanyň ýanky Ilimler Akademiýasynyň ýol başçysy bolan. Ene şol şu ýyl 9-njy maýda 90 ýaşapdy. Ýöne olum fronta gatnaşan adam däl. Ene şeýle. Front ýaşyndan kiçik. Şoň üçin men bilemek, baryn şu gün Türkmenistanyň oýunyna fronta gatnaşan. Orsiýadan kim şeýle, Putiniň gapdalyna oturarlaryň eýam awtobiografiýasyny familiýasy bilen aýdyp berdiler. Bira asla uruş diýilen zady gören adam däl, uruşdan soňra ýylda doglan. Beýle kisem nirde gulluk edenem belli däl, ýöne veteranlyk döşüne orden goýupdyrlar. Olam şu KGB-niň goşunlaryna hyzmat edenler. Wessalam. Sebäp ol nesil eýam gitdi aramyzda. Diňe bize olaryň hatyrasyny tutmak. Şol emesin şolun hatyrasyny tutmak mejburiýetine diýip aýtmaýyny biz şolun borjyny. Sebäp olar öz gahrmançylygyny edip biz dünýäden sowulan nesil. Biz eger şolun gahrmançylygyň netijesini öz ogullarymyzy, akdyklarymyzy terbiýe berjek bolsak, onda biz şol adamlara goýmaly, hormatymyzy goýmaly. Ýöne olaň eden işini biz özümiz eden ýalydyp, o döşümizi gaýşaryp gezip görmek ol akyllyň alamatydy. Biz buýsanyp biler, gowanyp biler. Olaň eden görkezden gahrmançylyk. Ýöne onu biz etdik diýip aýdyp bilmersin. Olar biz üçin edip gitdi. Ýöne biz ýygyny götürdükmi? Ýok. Olaň ýanky şo döwlet bar diýip kanun döwletime ýetip gitdi mundan 32 ýyl ozap. Anan soň şol döwletde olar edilen hormatyla ene şo ýaşylyň biziň ýok olan ýaşylygymyzyň urusda wepat bolaryň ýygyna galarlar. Oglugydy, aktygy çoğulugy buňky nähildi şertde ýaşaýar. Olar şo zatlar üçin kanun nökdelem ýa wepat bolarylar. Ya ena taramy şo zatlar üçin bu dünýede horluk görüp ýaşap ötüp gitdiler. Ene ulakan sonra. Ýöne şo parady gurban bolam ýok, oglam ýok.
Şu ölmän ýatan bolsa parada gelip soňyanam Germaniýa uçup bilerdi. O näme üçin gurban ol Germaniýada bir atçylyk sawhada baryp athana baryp atlara baha bermäge wagt tapýardy. Türkmenistana gelip parat kabul etmäge, başyny egmäge ýadygarlygyň öňünde wagt tapanak. Bilemin ullukan sonra. Demek bulara şol ýurdum gerekkä, halkam gerekkä, on gahrmançylygym gerekkä, hiç bir. Bu zatdan hemmejiniň olur şu öz syýasy oýunlary üçin ullanýarlar. Ya öz şahsy hakimiýetin berkitmek üçin, hökümrawalygyny berkitmek üçin oýnalýan oýun. O taýda hiç bir alady ýok. Halk barada da veteranlar barada. Inni bular bardylar 7 respublikanyň ýol başçysy Moskwa. Indi bularym bütün dünýä görüp durar, ýurtdaşlar. Bütün sivilizlenen dünýä şugun kugun Ýewropa bilen birleşigem, beýleki döwletlerim lükgölügüne hana Orsiýada tarap garşy. Näme üçin garşy? Täp Orsiýa Ukrainanyň üstüne çözdü. Ukraina çözdüna Orsiýadyň üstüne. Biz ozal 91-nji ýylda SSR darganyna bir gelinen karar bar. Her bir respublika şuun kun çyzylan döwlet serhedine galmaly. Şonuň birinji aýdan Boris Yeltsin, Orsiýadyň prezidenti şu döwürki. Indi näme üçin ortlar öz ähtinden, peýmanynyň dämine bugun kun haýrlyk bilen Ukrainanyň üstüne çözdüler. Indi şonu ýazgyr bütün dünýä şuun kun çykyş edýär. Indi o Putin'i bir halkara suuduna tribunala çağırılıp ya tutup ertilmeliyen karar kabul edilenden son inni 7 döwletin ýol başçysy baryp şoň ýanyna dur. Bir pikir edip görün. Halkara tribunal jenaýatkar dip Putin'i bilýär, tapýar, suutnamasy bar. Şonu suuda getirip şu taýda ýüzüne goýjak. Şoň eden jenaýatyny. Olam bolsa, indi şu 7 döwletin ýol başçysynyň ýanyna töweregini oýnap, men kampaniýam diýip otyr. Ola näme üçin onu jenaýatkaryň gapdalyna durýarlar? Eger beýle özlerini garaşsyz, sembol Türkmenistan bir tarap diýip takyrdap, lagardap 30 ýyl bäri gürläp gelýärler. Sen garaşsyz ýa bir tarap bolýan bolsa, ne görüň bar Moskwada? Oturuyor tünüňde, Aşgabatda et parady. Taqdim et bardy şol wepat bolan ýadygarlygyny. Ýok. Ne atasy ne oğlu. Innem bunu bütün dünýä görüp dur. Bilen edip oturan işlerini. Indi sonra çykdy dünýäde. Şulan alan garaşsyzlyk barmy ýa ýok? Mene şu ullukan soragasyn. Şu döwletler garaşsyzmy ýa-da häzire çellen baknam şular Orsiýada diýip. Jogaby anyk. Bakna, demek bakna bolýan bolsa, bular bilen bir näme üçin iş çalışmaly? Eger şular Putin'e baryp şu taýda elin berip salamlaşyp, gujoklaşyp oturan bolsalar, bir supradan nany ýan bolsalar, demek bulara da gaga tribunalyny oturmaga oturguş tapyrar jenaýatkarlygyň hataryny. Edip oturan işler şo bolsa boljagym şodur. Ene şu taýda ullukan syýasy mesele ýatyr. Men şonu sizin ünsüňizi sowmakçy boldum. Çekmekçi boldum ýurtdaşlar. Täp göz üçin ay gitdi näme, geldi näme, Pikpakyň ogly Pikpakdyr diýip o öýüne oturan türkmen ýa beýlede. Ol gidip şu çaq barmagynyň özi Moskwa, barmagynyň Putin'in ýanyna barmagynyň özi eýap, men şu jenaýatkaryň emesi şäherige diýip aýtmagy bolýar dünýäň öňünde. Şonam etdiler. Diňe bizinki däl. Hemmesi 7 döwletin ýol başçysy etdi. Ýöne ýene de Azerbaýjanyň prezidenti özüne gaýrat tapyp şotak gitmedi. Şoňmy? Ýogsa şonun barmaly. Şonun ýanky Ermenistan bilen pyçakda palta bolup oturan döwlet öz Qarabağ territoriýasy üçin ýöne gitmedi Putiniň ýanyna. Näme üçin beýleki döwletler özüne gaýrat tapmady? Pribaltika döwletleri ýok şol paratdy. Asylan baranak we näçe ýyl bäri. Gruziýa ýok. Ukraina ýok. Ana? Onmas döwletin 8-si bärdi, 7-si taýdy.
Onsoň şular nädip aýdyp biljekler biz garaşdyrdyk, öz başlyk siýasat ýöredýäsdi. Kim munyň jogyn olar? Bolýa ol samsyklar bardy, oturdy, ýanyna turdy, gitdi. Ol hiç ýöne şolom şo taýda görünmeginiň özi halklary diýen. Şu gelecek üçin diýen, döwlet ara gatnaşyklar üçin diýen. Sebäp durmuş bir ýerde duranok ýurtdaşlar. Bir gün mataryň Amerikan beýleki döwletler ösen tehnologiýasyny bizler ullanmasak onu biz orta asyrda galjak halk ýa döwlet. Kim bize olary berjek eger biz şu gün şular ýalyny basyp aljaň arkasyny çykyş edýän bolsak ýa oň şäherige bolýan bolsak kim bizi halk diýip hasap eder ýa deň hukukly gürleşen edilmese görünüp duran zatlar. Ene şonu aýdasym geldi. Şu meselede ýurdun içinde 9-njy maýly meselede. Ene ýurdun taşynda näme boldy? Ene dün akşam menem şu gece saat bizim wagtymyzdan 2-3 çölde seyretdim. Şu Türkiýe Respublikasyna geçirilen ýa-ni saýlawlary. Gaty uly siýasy taýdan gaty möhüm saýlawlar özüm şu mahal dünýäde şular ýaly siýasy wakalaryň bolup duran döwür, çekeleşikli döwür. Belki de 3-nji jahan uruşunyň öňü sirasyny bolup geçýän wakalar. Türkiýede gaty millet taýdanam gaty uly döwlet, siýasy taýdanam uly döwlet, ýa-ni harby taýdanam NATO ýararlarynyň iň köp ýararly güýçleri Türkiýede. Indi şu taýda saýlaw edip dur. Geçti saýlaw gaty çekeleşikli aýdyn ene görkezip durlar sarlar. Kim näçe gazandy ýa näme boldy. Indi şuň netijesini ýa-ni günnize gılan etdiler, aýtdylar şular ýaly. Ýanam 2 hepdeden 28-nji maýda ikinji tapgyr geçip indi. Erdogan bilen näme Kılıç şonuň arasynda ady känin tek öwrenşmänsiň bu. Şol ikisi inni 28-nji maýda iki dalaşýar öz arasynda ýarşmaly. Prezident körsesi üçin. Hemmäňiz bilýäňiz şu ýeňişi gazanmak üçin 50 göterim plus bir adam. Ýeňiş gazansa kandidat şolaýan prezident bolýar. Erdogan bilen garşydaşynyň arasynda bary ýogy tapawut 4 göterim 4% ýa şonun biraz mahal adiýa köp bolup durdy. Olam şol 3-nji kandidatyň alan şol setleri. O kandidatam nähil edip şunça 5 göterim alypdyr. Olam şol şu ikisine de Erdogana da on garşydaşyna da ses bermek islemedik adamlar şu 3-nji adama ses beripdir. Inniki saýlawda mesela 28-nji maýda. Indi şol 5% ilat bar. Ine şoň sesini almak üçin şu iki tarapam şu öňündäki iki hepden dowamyny milletin arasynda halkyň içinde gaty uly şart barmaly bar siýasy tarapdan düşünür işlerini. Ondan 28-nde belli bar. Kimin ýeňiş gazanjagy. Indi mesela Erdogan bilip otursa 20 ýyllap häkimet başynda. Ýene de hazır prezident saýlansa ýene de 5 ýyllygyny almaly. Hani Kılıçdaroğlu'nu yadıma işte bağışla. Kılıçdaroğlu adamsa olba ilkinci gedek gelýär. Onun ıglan edýän siyasi programmasy Erdoğan'dan düýpli tapawutly bolup durdy. Ol meselem siyasatda köplenç şol Ýewropa gymmatlyklaryna ýykyn edýän adamdy görnüp durdy. Etçek işlerim anyk aýtdy bir topardady. Men dün öňüne eşitdim şol Orsiýet tarapyna onuň aýdan sözlerini. Gelme Türkiýanyň işini burnuň sokmady. Bu biziň öz içerki meselemiz. Hakykati dogry aýdypdyr aýdan Mirzaoğlu. O Türkiýanyň içki meselesi. Türkiýan halky haýsyny islese şonu saýlar. Ýurtdaşlar.
kim biz aýdýarsa şu saýlawlaryň gymmatlygy şondan ibaret. Halk özüne gerek ýol başyny saýlamaly. Eger şo bolmajak bolsa, o boynuna da kılyan bolsa halkyň, ya ýeň sesinden bir töýler Türkmenistanyň akyal o saýlaw komisiýasy paçkalap atyp ýygynyp, ene Lellimiň ogly 80 götürüm gazanny diýen bolsa, ya Niyaz 99 götürüm gazanny diýen bolsa, o saýlawdar, o ýalyn durşuny kim bilen ýalyn hiç kim. Onun ýarlygynyň o sebäbi görünüp duran zatlar. Bize şu ýöne şol bäxbetli. Şol adamlar Türkmenistanyň geçirildi diýilen saýlawlarda gazanylan netijen ýalanlygyny bütün dünýä bilýär. Şolam bize bäxbetli. Näme üçin? Soňraky gün Türkmenistan haçan täze düzgün tertibe geçeni biz şolaryň hökümet ýa döwlet ýol başçylary hökmüni gol çeken ähli aktlaryny ikrar etmeýär. Hemmejik puş şolaň. Olan hiç yuridik güýji ýok. Näme üçin? Sebäp bu adamlar yuridik tarapdan kanun esasyny häkimede gelen ýol başçylarga. Ine şol bolmalygy üçin Türkiýede açyk aýan saýlawlaryň geçirilmegi gaty möhüm. Şol halkyň gelejegi üçin möhüm, Türk halkynyň ýa-da türkü dünýäň gelejegi üçin diýip aýtsam onam ýalňyşman. Sebäp şu gün ähli şol türkü dünýä döwletleriniň arasynda iň öseni şu gün Türkiýe döwleti bolupdy. Onuň harby güýjem bar, onuň ykdysady güýjem bar. Men bilemek şu gün ykdysady güýji nä derejede eger dolar 3 ýasa gymmatlanmasa 3 ýylyň dowamyny ýöne gaty uly millet benim küçücük döwlet Türkmenler Ulukan baýlygyň üstünde oturan bize hiç bolmany ganymyz bir, dilimiz bir, däp desturymyz bir, dinimiz bir diýip şu Türkiýe tarap ýykyn edýär. Onu aýtmak gerek. Halkymyzyň köpüsi şu taýda şuma. Zähmet çekip çağılaryny eklemek üçin o ýöne näçe wagt bir ýagdaý dowam eder ýa etmeli, onu başga mesele. Ýöne şol saýlawlara da bagly boljak. Onu men size aýtyp geçeyim. Ben başlayalım bunu. Mesela biz näme bil baglaýas? Öz eski ýemämizde aýtmaly. Biz olaň eski ýagdaýyna gatylşandak saýlawna da akyl bermekden biz saklanýar sebäp o bizim saýlamaly saýlanmaly döwletimizde Türkiýe biz ýöne öz islegimizi aýdyp biljek. Bize näme bäxbidi bar meselem türkmenlere. Men şol ugurdum. Aýdyp biljek zadym bar. Bize türkmenlere näme gerek Türkiýede? Ilkinji nowatda himayet gerek, kömek gerek, arkadaşlyk gerek, düşüşmeklik gerek. Iki tarafa da bäxbitli hyzmatdaşlyk gerek. Beýrek gerek wagty harby gollaw ýa-da olum gerek boljak. Ykdysady tarap gatnaşygy bar, beýlekler bar. Hemmejik bizeni şu Türkiýe tarapyndan islegimiz bar şu. Ýöne şol islegimiz nä derejede şu gün kabul ederlikli amala aşyrylyp boljak. Ine şu taýda bizini kürtdirip durmaly bolýar. Öňümizde böwet bar. Näme böwet? Onu aýtmaly. Aýtmasak onu biz özümiz ýalançy bolýar. Özümiz näde barlaýly? Hana Türkiýe döwleti beýleki Orta Aziýa döwletleri 3 aýlyň arkaýyn gelip gidip bilýär Türkiýe. Emma näme üçin Türkmenistanyň garşysyna wiza berdi. Wiza düzgünli. Olam şol diktator Gurbanulyň haýyş boýunça. Demek bize şu gün hereket edýän hökümet Türkmen halky üçin peýdaly hereket edemek. O täze geljek Kılıçdaroğlu edermi, etmezmi? Onu bizim bilemiz. Ýöne on bir aýdan şu Suriýeden gelen 4 milyon halky ýygyny ugratjak diýip. Erti on ýygyny bilen Owganistanyň bosgun bolup gelirler, Iranyň bosgun bolup gelirleri, Türkmenistanyň gelirler ýygyny ugratmazmy? Ýa-näme bar, nädip çözdüler? Hani bir Turan meselesi, hani Turan birligi, binahil çözüljek. Bärde hiç ýyl aýdynlyk ýok.
Ýöne bir zady men anyk bilýän, eger şuun kuun ýaly hereket ediljek bolsa, hana 5 tane döwletiň ýol başçysy merkez adyan şol Turany düzäjek bilen ýol başçylary Täjikistanyň galan 4 bolýar, Azerbaýjan 5 bolýardy. Türkiýede 6-njy. Şular şu Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň şuun kuun 30 ýyllap düşüp oturan ýagdaýyny görüp, görmezlige salýan ýagdaýyny Türkmenistan Türk beýirligine girip bilmeýär. Şolar ýaly ýolbaşçylar barka, döwlet başyny. Onu etmeýärim hal. Onu diýmek, biz onu näme üçin ymtylyp diýoruz? Diýen sorak bardy Türk birligine. Gerekmi bize şol Turan birligi? Men pikir edýän, ýene-de gelecekki halkymyzyň durmuşy üçin biz şu ýapyşylgany biz sypdyrmalydan şu ýoldan biz çykmaly. Hökümdarlar geler gider soňlar halklar galýandyr. Şonun üçin biz şu halklary birleşdirmeli bir näçe gedek aýtdym. Biz halklan beýirmegini isleýär. Halk beýikde Turan bolar. O 5 tane 6 tane ýol başy oturup aýyna bir Turan birligini döretdik ýa döretjek bolýar diýenden o halklan birleşdirdi däl. O diýmekdigi wagtlaýyn halkyň hem saýlan menejerleriniň öz arasyna gelen alaşyl bolup bilen. Ýöne han halklarymyzyň arasyna alaşyk, han halklarymyzyň arasyna gatnaşyk. Barmy şol? Aşakdan bar. Halkla bir-birini ine doganym, dostum, agam, gardaşym diýip bilýär. Ýöne näme üçin? Türkmenistanyň gerek gelenine, indi meselem Türkiýedäki hökümet, şuun hökümet öz gardaşlaryny onu diýär. Näme üçin halka arka duranlar? Şo halkyň Türkiýede hany talabançylyk edip ber, Türkmen halky. Eger sizin hem mäňiziň aslyňyz Türkmenden gelip çykan bolsa, Türkmenem şuun kuun ejir çekip berdi. Näme üçin onuň arka duranlar diýen sorak bar. Onu kim çözmeli? Erdoğan çözmelimi? Ya on opponenti çözmelimi? Ine mesele şeýle bolupdy. Ýöne biz şolaň haýsy birini halk saýlasa da biz şoňa gaýl. Biz olara buyruk berip ya haýyş edip ya ine el çarpyp birini beýleksini kaýamagy biziň hakymyz ýok. Bizdiň sabırlyk bilen garaşmaly. Halk kimi göterýär? Halk kimi saýlýar? Türk halky. Ine şol saýlanjak ya öňküsi galýanym bolsa, teatradaky gelýänim bolsa, biz şola bilen iş çalışmaly. Halk bol, Türkmenistan bol. Ýöne Gurbanyguly onuň ogly beýlekilerde bize olar ýaly ogry we jenaýetkar ýa hökümet diýip özüni atlandyrýan bir terrorist topar gerekler. Ya şonu bilen aklarmy? Elbette bilýärler. Türkmen halky statly bilen ılalaşarmy? Ýok, ılalaşmaz. Bir bölegi elbette ılalaşýandyr. Ay, bir günüm hoş günüm. Namartçy bolam, sagjy bolam diýende Azerbaýjanyň bir sözi bar. Diýmek, namart bolam ýaşama radyla bar, hana iki satanyň öňüne egilip salam berýän egni pagollar bar. Beýle halkanyň hazam etmeýin. Demek şolar ýaly, şo derejede beýnamus, şo derejede beýgaýrat. Şolar ýaly bir hameleon ýol başlar baka, ondan biz sada halkda näme tama etmeli. Şoň üçin biz sabırlyk bilen diňe garaşmaklyk galýar. Bize parhy ýok diýip aýtsak, o da ýalňyş bar. Kim Türkiýanyň saýlanjy. Ýöne bize şo türkmene bähbitlisi bolsun diýip aýtsak, ine o dogry bar. Men size şonu aýtmakçy boldum şuň kun. Wagtymyzam ýarym sagatdan geçdi. Ýurtdaşlar onda men şu ýerde söhbetleşdigimi, bir pikir paýlanşygymy tamamlaýyn. Ýöne birje soraga jogap beren, oğlum şu geçen hepde de eden çykyşymyň aşagyna bir ýazypdyr da, Halmurada senden bir egninde harby eşik uwanyny getirenmi diýip. Ýok ýurtdaş, men şol eşik bilen ýurda barmakçy nesip bolsa. Şoň üçin geýip gerekli adamlar içine akıra düşünýändir. Näme üçin men egnimde şu eşigim barlyk. Şonu aýdyn. Bolýa hem mäňiziň öňüňde saglyk ýurtdaşlar, sag oturum, saglykda görüşelim.